Geçen din günleri Lewawyn dolandırış merkezi Türkmenabatda toy salonu od alıp uly maddi ziyana getirdi. Teknik näsazlyk sebäpli ýüze çykandygy barada netije gelinen ýangynda adam pidalary bolmady. 31-nji ýylda öýlen Türkmenabadyň merkezinden geçýän Niýazow şaý ýoly bilen Görogly köçesiniň çatyrygynda ýerleşen Aýşa toy salony odaldy. Bu 3 gatly binanyň birinji gatynda güller satylýardy, ikinji gatynda gelinlere timar berýän gözellik merkezi we fotostudiýa bardy. Üçüncü gatda bolsa aýal gyzlaryň onlarça toy libasy ýerleşýärdi. Diýip bu salonyň işi bilen tanış ýerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol häkimetleriň sol günüň howanyň temperaturasynyň 40 gradusy gulaýlamagy bilen binanyň ikinji gatyndaky surat çap ediji enzamyň partlandygy barada netije gelendiklerini aýtdy. Derňewiň deslapky netijelerine görä ýekşenbe güni binanyň ikinji gatyndaky surat çap ediji enzam öçürilmändir we ol partlapdyr. Ýanynda toy salonunyň ikinji gaty we elle golay gelinleriň libasy ýerleşen üçüncü gaty dolýandy. Diýip bu ýagdaýlara şaýat bolanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol ýalgyn dörenden soň sebiti 5 tany ýalgyn söndürüji ulogyň gelendigini we binanyň ýerleşen sebitiniň köçeleriniň 4 tagada golay petikli taklanandygyny hem sözüne goşdy. Habarçymyzyň toy salonunyň eýerleri bilen habarlaşyp çeken ziýanlary barada maglumat almak tynançyklary netije bermedi. Galy berse de bu ýalgyn barada dünýäň ýerli häkimlikler hem azatlyň bu hadisy bilen bagly soraglaryna jogap bermekden ýüze wurdylar. Türkmenabadyň merkezinde dören bu ýangyn Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň düzümindäki ýangyn howpsuzlygy gullugynyň raýatlary Tomuz pasly döwründe ýangına garşy howpsuzlygy üpçün etmäge we huskar bolmagy çagyrmagynyň ýa-da gabat geldi. Hökümetçi Türkmen Portal Nisriniň 7-nji iýunda çap eden habarynda ýurtda şol ýangyn mewsüminiň 1-nji maýda başlanandygy we 1-nji oktýabra çylny dowam etjekdigi aýdyldy. Bellesek bu ýyl Türkmenistanda anomal yssyk howa şertleri hasaba alynýar. Galy berse de Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 31-nji maýda geçirilen mejlisinde prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministrine ýüzlenip Tomuz pasly döwründe ýangına garşy howpsuzlygy üpçün etmegi hemis üns merkezinde saklamagyň zerurdygyna aýratyn üns çekipdi. Türkmen häkimetleri we media teristleri ýurtda bolýan toky ýangynlary ýa-da ýaşaýyş durmuş maksatly binalarda bolýan ýangynlar barada habar bermeýärler. Bu baradaky statistik maglumatlar hem ilat köpçüligine açaçan aýan edilmeýär. Ýöne azatlyň habarçylary esasan hem Tomuz aýlarynda ýüze çykýan sol sanda adam pidaly ýangyn hadiseleri barada dowamly maglumat berýärler. Dünýä ilatynyň ýurtlara görä ömrüniň dowamlylygy boýunça statistik hasabatlary çap edýän World Life Expectancy saytynyň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistan ýurtda ýangyn hadiselerinde wepat bolýanlaryň sany boýunça 183 ýurdun hatarynda 73-nji ýerde ýerleşdirilýär we oňa 2,2 bal berilýär. Bu görkeziji Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Täjikistanyň soňky 2-nji uly görkezijidir. Şudamız Türkmenistanda saklanyan aşy yssyk howa ýylatyň gündelik durmuşyna dürli täsirleri ýetirýär. Günüň hatda yssyk klimatly ýurt üçin hem aşy gyzmagy derarly ösümlikler guraýar we bu ýetişýän gök önümleriň gymmatlamagyna sebäp bolýar. Türkmenistandaky habarçylaryň maglumatlaryna görä soňky 2 hepdeniň dowamynda howanyň gyzgynlygy ekinleriň köpçülikligiň guramagyna getiripdir. Hosusan da bakça önümlerine ziyan yetipdir. Köp yerlerde su yetmezçiliginiň üstesinde ýeti ýalyn ekinleri düýünden guratdy. Ekin ekip öz günlerini aýlayan hozalyklar eklensiz garly. Daýhanlar ekinlerini wagtyna sugaryp bilmeýänliklerini, sebäbi ýaplarda suň ýokdugyny gurrun berýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Habarçymyz bilen gürleşen daýhanlar ýeti yssyda ekinlere ýeterlik suw goý berilen halatynda olaryň belli bir bölegini halas edip boljakdygyny belliýärler. Ekinleriň şol sanda gök we bakça önümleriniň guramagy adyk bahalarynyň ýokurlanmagyna getirdi. Bazarlarda 2 manatdan bahalanýan pomidorlar inni 3-4 manatdan satylýar. Ýaş soğanyň bir wogdagy 10 manat bahalanýar. Bazar satyjylary ähli bakça önümleriniň geçen hepdeniň dowamyna gymmatlandygyny we satyga gelýän ekinleriň hiliniň pesligini. Emma muňa garamazdan olary satmak üçin almaly bolýanlyklaryny gurrun berýärler.
diýip habarçymyz aýtdy. Bahalaryň galmagy hem satyjylary hem de alyjylary kyn ýagdaýa goýar. Habarçymyz gök önümleriň häzirki gymmatlamagynyň maşgalalaryň indiki tomsa çenli azyk üçünçüligine hem täsir ýetirjekdigini aýdýar. Tomsun gelmegi bilen gök önümlerden türlü görnüşli salatlary, pomidordan tomat we umuman kışta ip boljak bankalar ýapýarlar. Bakçy önümleriniň gymmatlamagy bilen köp hojalyklar banka ýapmagy kärlikçe goýup bolsun edýär. Köp maşgallar, haritler arzanlamasa kışa taýinlikly boljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanda adatdan daşary ıssy howa ikinji tomuz dowam edýär. Issy howa maldarçylyga, paxta, şaly we gally önümçiligine hem täsir etdi. Geçen aýda habarçylar Balkanda mallaryň gyrylýanlygyny habar berdi. Bilermenler howanyň öýtgemegini şol sanda günüň öňküsünden hem aşa gyzmagyny ekologiýanyň yaramazlaşmagy bilen belli bir derejede baglaşdyrýarlar. Türkmen hökümeti tebigaty goramagy ileri tutýan meseleleriň arasyndaky ýa-ni bolsa halkara barlyklarynda Türkmenistan dünýäde klimata erwet täsir ýetirýän we howa ýanly maddalary iň köp taşlayan ýurtlaryň arasyndaky dalýar. Halkara Energiýa Agentliginiň şu ýylyň fevral aýynda çap eden soňky hatawatyna görä dünýäniň global energiýa puwdagynda Türkmenistandan metan sızmalarynyň hakyky möçberi ýurdun berýän resmi sanlaryndan tas 70% ýokary bolup çykdy. Munun Bloomberg näşriniň 2021-nji ýylyň 19-njy oktýabrynda çap eden Türkmenistanyň hapa syratly makalasynda ýurdun çäginden atmosfera zyňylýan metanyň muktar taýdan dünýäde Birleşen Ştatlardan we Orsetden soň 3-nji orunda durýanlygy görkezilipdi. Türkmenistanly bilermenler ýurdun senagat puwdagynyň ekologiýa täsir ýetirmegine gözegçiligin gowşakdygyny belliýärler. Azatlyk radiosu bilen anonim söhbetdeş bolan bilermen Nebet Gaza elektrik energiýasiniň üçünçiligine degişli esasy senagat puwdaklaryndan başga da dagmagdançylyk dökün önümlerini öndürýän karhanalaryň işiniň hem tebigaty täsir ýetirýänligini öňe sürýär. Howa yaramaz ýany metan gazynyň ýa-da dökün çykarýan zawodlar vilayatlerde ýerleşýär. Vilayatlerde olaryň howa göýberän tütüleriniň ziýanyny hiç hili idara barlamaýar. Üstüsine vilayatlerde zirzibil ýygnanýan we ýok edilýän uly poligonlarda hapany ziýansyz ýok etmek üçin onu uğrayan ýüriti inzam oturdulmaýar. Zirzibili ýöne ýakyp külediýärler. Hökümet bu uly problemany çözjek bolsa oňa pul ýatyrmaly. Dip bilermen aýdýar we zirzibilleri gaýtadan işlemek ýaly dünýä tejribeleriniň ýurtda ornaşdyrylmaýanlygyny belliýär. Bilermen zibilleri diňe ýakyp ýok etmek tejribesiniň özüniň de ekologiýa ägirt uly zeper ýetirýänligine öňsü çekýär. Ýylyň dowamynda 365 gün bar bolsa, olaryň ählisiniň dowamynda her gün giýje 22-den 1 saat 6 çelini ähli vilayatyň zirzibil ýygnanýan uly poligonlarynda hapa ýakylýar. Bu ýerdäki durly galyndylaryň şol sanda plastiň atmosfera çykýan zäherli tütüsiniň mukdaryny göz öňüne getirip görüň. Dip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly bilermen aýtdy. Issy we gurak klimatly çöllük Türkmenistanda ýagyn we gar hem seýrek bolýar. Ukrainanyň gündogrundaky Donetsk tewitinde gazaply töwüşler dowam etdirilýär. Moskwa tarapyndan goldanylýan separatistler Kiýewiň güýçlerini Bakhmut we Avdiivka şäherlerinden ýygy etdirmäge tinanşarlar. Bu aralykda Ukrain harbylary Russiýanyň ýurdun günorta tewitlerine täze hüjümler başlatmagynyň mümkindigini duýdurýarlar. Rus güýçleri Ukrainanyň Zaporizhia ýadro detgasynyň golaýyndaky şäheri topa tutdular diýip 4-nji awgustda ýerli häkim maglumat berdi. Sol bir wagtda Ukrain prezidentiniň idarasy Ruslaryň ýurdun ikinji ýeri şäheri Harkiwa zarbalary urandygyny aýdýar. Hüjümüň dowamynda şäheriň bir näçe senagat tewitlerine zarba atyldy. Şeýle-de golaýdaky Çukuýew şäherinde Rus raketasi 5 gatly ýaşaýyş jaýyna gelip urdy. Ukrainanyň baş harby ştabynyň ýolbaşçysynyň ornbasary general Aleksey Khromowyň 4-nji awgustdaky sözlerine görä, Ukrain güýçleri Ruslaryň Donetskiň Solidar we Bakhmut ugrulary boýunça hüjümlerini üstünlikle ýygy testirýärler. Ol günorta şäheri Bakhmut ugrundaky töwüşleriň dowam etdirilýändigini hem sözüne goşdy. Ýöne Khromow Ukrain güýçleriniň Smekhiria owasyndan we Avdiivkanyň günorta gündogrundaky pozisiýalaryndan ýygy çekilmeli bolandyklaryny hem belledi. Khromow Ukrain güýçleriniň günortadaky Slavyansk şäheriniň bir näçe owasyny ýygyna alandyklaryny, emma soňra golaýdaky bir şähere ýygy çekilmäge mejbur bolandyklaryny aýtdy. Mundan başga da ol Moskwanyň Ukrainanyň gündogrundaky Herson şäherine hüjüm etmeginiň mümkindigini, Ruslaryň bu ugur boýunça eýýam harblarynyň sanyny artdyryp başlandygyny nyktady.
Donetsk şäheriniň özü 2014-nji ýyldan bäri Russiýa tarapyndan goldanylan separatistlaryň gözegçiliginde bolsa da, Ukraina güýçleri Donetsk regionunyň köp tewitlerini öz kontrolliginde saklaýarlar. Bu aralykda Russiýa öz güýçleriniň uly tewitleri eýilip başlandygyny öňe sürýär. Donetskiň Ukraina häkiminiň maglumatyna görä, soňky 24 sagatyň dowamında Russiýanyň Bakhmut, Marinka we Shevchenko tewitlerini atan zarbylarynda parahat ilatyň arasyndan 3 adam ölüpdir we 5-si yaralanypdyr. Ol Donetskiň Taretsk şäherine atylan artilleriýa toplarynyň netijesinde 8 adamyň öldürilendigini we 5-sine şiket ýetendigini hem bellidi. Birleşen Milletler Guramasy Zaporizhia ýadro detgasynyň golaýyna atylýan zarbylar bilen baglylykda eýem alada bildirdi. Halkara Atom Energiýa Agentliginiň baş direktori Rafael Grossi detgada mümkin bolan ähli hukuk prinsiplarynyň bozulandygyny aýtdy. Ol bu ýagdaýlar juda çyndyky, şeýle-de iňen huply we huwatirli diýip bellidi. What we have in Zaporizhia, what we have in Ukraine, the situation is really volatile. Britan Gorunmak Ministerliginiň 5-nji awgustda ýaradan gündelik briefinginde Russiýanyň ýadro detga babytyndaky meýilleriniň aýdyň däldigini ykdylýar. Emma onda Ruslaryň çäherleriniň detganyň adaty iş tertibine we hukuklygyna zeper ýetirendigini meňzeýändigi hem bellenilip geçilýär. Dnepropetrovskiýnyň regional häkimi Ruslaryň bu detgadan Dnepr derýasynyň beýleki kinaryndaky Nikopol şäherine 60 raketa atandygyny aýtdy. Valentin Reznichenko'nun maglumatyna görä, Ruslaryň hüjümi netijesinde 107.000 ilatly şäheriň 50 sany ýaşaýyş saýyna zeper etdi. Şeýle-de tebitde elektrik energiýasynyň 3-nji kesildi. Amerikanyň habar teristlerinde Russiýanyň ýadro detgasyna hüjüm edilmejektigi sebäpli ol ýerden ýürütilip zarby urýandygy baradaky harby ekspertleriň sözleri getirilýär. Amerikanyň döwlet sekretary Antony Blinken Moskwany bu detgany ýadro galkyny hükmünde ulanmakda aýplady.